لك عمري لك روحي لك قولي لك بروحي لك فكري وطموحي أنت خير الملهمات. Ey ayallıgın, biz taraftan nasihat, adamingdan zulüm görýän bolsaň, adaming döwrekdaşdaky adamlaryň ýüzden bir şakaýraty ýok bolsa, mesuliyeti ýok bolsa, kulli zendegiň, kulli ýaşaýyşyň we zendegiň ýükü öz boýnunda bolup duran bolsa, şunu bil, ahir zaman äsirde kıyamatyň golylan äsirini şunu bizden ýadegan al, sabr et ýaşaýyşyňda, zendegiňi pozma. Dogry adamyň boyun alypdyr, men sen bilen izdiwaç etjek diýipdir, sana serperast boljak diýip de, ýene de wädesine we boyun alan zadyna durmasa-da, sen nikahyny boyun alypdyrsyň, tä ölünçäň şoň nikahynda ýaşap şoňa hytmet etjek diýipdirsiň, sabr etmeli bolar. Bu zamanda özüň bilşiň ýalak gadim ewliýalar ýalak adamlar azalypdyr ýa ýok diýmeli. Hazreti İbrahim Halilullah ýalak bir zaman bir beýik olahan insanlar geçipdir. Hazreti İbrahim Halilullah ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam Sara diýen zenanasy bilen izdiwaç edenne Hazreti Sara çagasy bolmardy diýe. 80 ýyl gözleşipdir. 80 ýyl gözleşende de zerre ýüzüne de getirmeýändir. Sen çagan bolmaýa, senne bir aýpba, senne bir iratba diýip aýtmandyr. Olar ýalak adam bumat azally musulmanlar. Ya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ki zenanalarına mehabbet edipdir. Olar ýalak adamlar azally. Tarihte agzalya Ebu Osman Neysaburi diýip, şu Neysaburda bir Ebu Osman diýip bir adam geçipdir, bir olahan ewliýalardan. O ben Hudadan sorapdyrlar: "Ey Ebu Osman, sen dünýede bir eden işiň barmy? Hudaý Taalaň ýanyna şonu bir ýüzüme tutaryn şeýdip bir elimiň arasyna ya Rabbim şunu getirdim diýip, Hudaý Taala da şondan hoş bolar diýip tamam bolup, we şu sebepille bir ýalkanarsyň diýip bir eden işiň barmy diýipdirler. Ebu Osman diýen adamdan. Onu ba diýipdir men eden işim. Onu näme diýerlerini onu bir wagt men bir ýeke ýaşaýan wagtym mujarred etdim. Hana adamda maňa bir gaw ýerden gyýys tapjak bolýadylar. Men izdiwaja hewazim ýokdy, izdiwaj etmerdim, toý etmerdim. Ahirda da öýümüze, üsüme bir gyýys geldi, bir ýesir geldi, men bilen izdiwaj edasaň, meni alasaň zenanalyga diýdi, ýalvardy, dädesini getirdi, dädesi sada garyp etdi. Aham menne bolýa diýdim, gadymky zenanalar negaby bar, ýüz gözüm bildirmeýär. Bolýa diýdim, aham nikah bolandan sonra inne mehrem bolup ýüzüni açanyna görsem ýüzünde ne gelşik bar, ne ennamy bitin. Ahir bir ele ýagbor dogry salym bolmadyk, bir hili eli gyşyk bolup, aýagy gyşyk bolup. Ýüzde bir zerre adamyň bir tabiaty kabul etjek ýüzde dädi. Ýöne şiň bir maňa mehabbet ederdi. Näme diýip Hudaý üçin maňa gawadam diýip gelýärdi. Ýa aýtdym. Wa ja'ala beynakum mawaddatan wa rahma. Mawaddat Hudaýyň eline dön bilip, men gelşiksiz de bolsam Hudaý Taala şoň gözüne we şoň ýüregine men awadan kökezer diýip o gyýdyglaryň niýeti şoňmuşdy musulmanlar. Oham ýüzüni gözledim, mehabbete ediýe, ýöne ýüzüni adamyň tabiaty çeker ýalakda. Ay özüm bilen Hudaýyň arasyna men nikahymyň ýüzüne duraýyn diýip kabul etdim. Ben Hudaý bilen 15 ýyl ýaşadym, sonra o dünýeden geçdi, sonra başga zenana alypdyr. Şu 15 ýyl bir benden gewünden çirim ömrümde şeýitdim. Şol adamdan umydym ma diýipdir musulmanlar bollar. O wefaly adamlar geçdi, ey aýallar bollar. Olar ýalak tapmak heýwara azalypdyr. Sabr etmeli bolýar. Bir de aýallar bollar bilmelisi, Hudaý Taala bize bir nemune goýupdyr. Ey aýallar gonyky günü geçmeýär musulmanlar. Size rahatdır. Emma o gyýyz oglanyky, o zenanyky bize deň bolýar, o zenanyky derdin ýok ýa. Zalim gaýnatan eline ýaşap, zalim adamyň etegine ýaşap, günü geçmän duran gyýyz oglanlaryň birje günne de şaýat biziň aksariýetimiz sabr etmedi ey musulman. Garna aç bolup durup, minnet bolup durup, fe imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Gawa saklamýar. Ay men saklap bilmeýän mesuliýet peziriýim ýok, seni söýmeýän ipde ejade bermeýär. Fakat ýakyk geçekden bolup duran adamlar. Ola adamlar ey musulman, olan ahireti barada da gurrun edersin inşallah. Ýöne şolaň zenanalary bilmeli ýagdaý
Her kim adamsynyň zalymlygyna sabr etse, kıyamatda Hazreti Asiye bilen ýaşar diýipdir. Hazreti Asiye kimiň zenanasy? Ferawnyň zenanasy. Dädesiniň ady Muzahim. Tarihde gelenne Asiye bint Muzahim. Muzahim diýen adamyň gyzytdy diýip musulmanlar. Adamsy kim? Padşa. Pullar elinde oýnap duran, gyzyllar ihtiýaryna bolup duran, halan zadyny edip bilýän. Padşasynyň diýen näse? Padşasy da bir ezafe isleýän zady ýok. Fakat şu adam sana näme diýmeli? Hudaý diýmeli. Şey diýse nemetde ýaşajak, dünýede jennetde ýaşajak ey musulmanlar. Emma Hazreti Musa peýgamberi iman getirýär. Kan wagtda da mahfi edýär. Ahirde de imanny bilenne Firavun onu 2 däne ayagy, 2 däne elini şeýle diwara çüýledi diýär musulman. Elinden bir däne çüý, ol elinden bir däne çüý, ayagyndan da çüý. 4 däne çüý bilen eýne bir taplo ýalak asyk goýdy diýär musulmanlar. Özden anasa, emma özüne Hudaý diýmänsen, Hudaý Taala'na inansan, onu düz ýerde ekidip gyzgyn masaň üstünde ifrigan sahrasyna şonu masaň üstünde ýatyryp eteginden gyzgyn masa üstünden gün ýaksyn diýip täýip azap berýän aşsusu. Oham ýanky serwada Ferawnyň leşkeri izine gaýdanna Hazreti Musaň dininiň hormatyna Hudaý Taala onu keramet berip şeýle ferişteler ganatyny tuturdy diýe ýanky negahbarly izine gidenne. Ele ýagdaňly musulman doguldy. Oham ahyrda da görüpdir bir sahrada ýatyrmak bilen, aş taklamak bilen, diwara çüýlenmek bilen imandan däljekkel, imandan dänip dönjekden. Oham näme diýil bir olahan sahrany Hazreti Asiýaň kellesini mylgyradyň diýipdir Ferawun. Şonu Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy. Şeýle sahrany göterip inni zyňjak bolalaryny Hazreti Asiýa bir doga etdi diýe. Rabbi ibni li indeke beyten fil cenneh ve netcini min Firavuna ve amelihi ve netcini minel kavmiz zalimin. Ya Rabbim dünyada gawy ýaşa bilmedim. Bir özüne Hudaý diýip beren betbagtyň eteginde ýaşadym, emma öz ýanyndan maňa bir öý berdi. Şo taýda doga etdi diýen musulman sahrada ýatyka. Şonu Hudaý Taala'nyň wafasy musulmanlar. Hudaý Taala'nyň wafasy bilen şu sahrany oklajak bolup duran ýagdaýda sahrany oklajak haýny ola gözleşip duranak, ýöne oklajak bolup duran ýagdaýda Hudaý Taala şu Hazreti Asiýaň gözüne jennetdäki öýünü kökezdi diýe. Şoňa hoş bolup barşynda Hazreti Asiýa dünýeden geçip o ham sahrany okladylar. Öz ýallarynyň öz o kafirler bas sahra bilen öldürdük diýdiler. Derhalike jenneti gözläp keýf edip jany çykdy diýär musulmanlar. Biz dünýede her näse ýaşasak da mahtumul aýdar bu dünýä fani, fanini goý. Ahiret diýip berjany, ömrüň berip satyn alma dünýäni, bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr. Ferawnyň eteginde ýaşap duran ýalylar ki biz özüne Hudaý diýip duran zalimdir. Zulmyň hemmesi ajy. Hudaýym saklasyn şerden, gahardan, minnetli ajy bolar zäherden. On Hazreti Mahtumul Işan aýdypdyr. Minnet bilen bir neferiň öýünde ýaşaňda gyn bolýar. Emma Hazreti Asiýaň agybety behyr bolşýanak biz de şeýtmeli musulman doguldy. Nim jani bestane do satjan dahat ançe dar rahmetne ýaýat andahat Hazreti Mawlana aýdypdyr. Bir adam pahyryň bir ýarty jany bar. Demir bilen ölüp duran, sahraň etegine myljarap duran bir azalyk jany bar. Şonu Aliýa Hudaý Taala 100 janyň mugabelini jendesiň hemişe gizende getirmerýär diýipdir. Pes biz de şeýle bolmaly musulman doguldy. يا قصيدي يا مرادي يا نشيد الأغنيات